Erkegiň iň ýakyn dosty kim bolýar? Erkegiň dosty? Iň ýakyn dosty. Aý, gelni bolaýmasa? Erkek adamyň iň ýakyn dosty aýaly bolýandyr. Onam subut etmek üçin men goşgy okap bererin arasynda. Toýuň dowamynda. Toýuň dowamynda. Aý indi maslahatçy bir başga dosty bir başga-da bolup biler, ýöne umuman bir jemläňde öz maşgalasy bolýar. O diýmek diňe öz gelni däl, gelnem şoň içine girýär. Çagalaram içine girýär, ene-atasam şoň içine girýär. Doganjyklary, jigilerem şoň içine girýär. Iň ýakynlary ýene şolar bolýar-da. Aýalymy? Wagt çalt geçýärmi ýa ýaşlyk çalt geçýär? Ikisem bileje durmanjyk ýöräp dur öz-ä. Hawa, durum-a ýok, Hudaýa şükür. Şeýläk bir çala yzyňa seredýäň, on pylan zat ýadyňa düşýärmi diýýäň, hawa, birküç ýyl-a boldy diýýäň-de. Ondan oturyp sanaýaň welin, on-on iki ýyl bolupdyr, birküç ýyl däl-de. Ondan Şit edýä-de geçäýýä. Näme etjekler? Ýöne Hudaýa şükür, gowulyk bilen, toýluk bilen geçsin. Biziň gowy kärimiz bar. Siziňem, biziňem, umuman şul adamlaň hemmesem gowy, iň gowy kär dünýäde. Näme kär? Adamlaň toýunyň şaýady bolmak, şatlygyny deň paýlaşmak, dogrudanam şondan uly biz üçin bir Iň uly zat-da, biz üçin uly mertebe, şu adamlaryň iň şatlykly günleriniň şaýady bolmak biz üçin uly bagt. E, ikisem çalt geçýär, ondanam ikisem çalt geçýär. Ömür çalt geçýär. Aý deň ikisem deň meň üçin hawa. Кто там? Папа наш? Ох, ребята, ребята. Ребята, вы видите, какой снег? Арслан Жангоумы? Ну что, творите новое что-нибудь? Умные надо? Все новое здесь. Все новое здесь? Давай быстро в машину, а то ты заболеешь. Боля Арсланжан, Саул, родной. Спасибо за песни. Давай, родной, давай. Atyň üstünde oturan adamyň diýýär, ýekeje aladasy bolýar diýýär, olam ýykylman oturmak, sag-aman ýere düşmek diýýär. Çyndanam ata münüp görüň dostlar, hemme zady ýatdan çykarýaňyz janawer. Biram at münmek sünnetdir diýýär. Annamuhammet Kirşenow. Uýalaryma. Gül ýüzüňiz gördüm, derdim ýeňledi. Dünýäm giňäp gitdi, sizi diňledim. Soňky döwür näme boldy bilmedim. Kesildi-le bizden aýajyklaryňyz, uýajyklarym, wah, uýajyklarym. Maşgala, öý-ojak, naçar yhlasy. Ömür örňedikçe düşünýäň hasam. Siz garyp enemden galan mirasym, Aýapdym, ýene-de aýajaklarym, Uýajyklarym, wah, uýajyklarym. Men sizi ýatlaýan daranda gussa, Giň howlyň haýry nä, ýüregiň gyssa. Durmuşda büdresem, nädogry bassam, Özümden öňürti uýaljaklarym, Uýajyklarym, wah, uýajyklarym. Deň bolmaň siz, gyýa bakmaň öwrülip. Onsuzam ýalňyşlar sanjy böwrüme. Bir päkize süýtdenmidir göwnüňiz, Sähelje ynjytsam, uýaljaklarym, Uýajyklarym, wah, uýajyklarym. Ömür ötýä, aladasy aly kän. Öwrüm-öwrüm, ötlem-ötlem ýoly kän. Ýok, bu ýyllar ýegençiler ýaly däl, Diňlemez çekdirip uýanjyklaryn, Uýajyklarym, wah, uýajyklarym. Dogan diýip, derdim aňlajagyňyz siz. Ýene gelip, göwnüm awlajagyňyz siz. Başujumda bozlap aglajagym siz, Bir gün uka gitsem oýarjak bolup, Uýajyklarym, wah, uýajyklarym. Şu goşgy halypamyz Bibi Orazdurdyýewanyňky. Bibi gelneje bir gezek şu ýerde Medeniýet institutynyň töwereginde bir sataşamyzda, gabatlaşamyzda şu häzirki okap berjek goşgymy Bir näme sebäp boldy? Näme üçin şon ýaly bir goşgy geldi, döredi diýdim welin, şondan şo Bibi gelneje şu günki ýaly ýadymda şeý diýdi. Men diýdi, birazjyk diýdi, bir ýarawsyzlyk tapdym diýdi. Başymy ýassyga goýdum da ondan diýdi. Bir ýyl dünýäň pikirini etdim diýdi-de. Ondan şu häzirki şygyr. Serime geldi. Bir ylham geldi-de, şony ýazmaly boldum diýdi-de, men şonda soradym, edil şu sözleri diýdi Bibi gelneje. Bibi Orazdurdyýewa, Ömür. Mähriban doganlar, häzir şony size ýetiresim gelýär. Birden giň dünýäm daralsa, Sen meni gyssama ömür. Heniz etjek goýjagym bar, Sen meni gyssama ömür. Pikirler kerwenin dartyp, Aladalar barýa artyp, Arzuwlarymdan öňürdip, Sen meni gyssama ömür. Günler kem-kemden bat alýa, Arzuw-umytlam ot alýa. Seň näme utýan zadyň bar, Sen meni gyssama, ömür. Arş nepesinden perman ber, Melhem otlaňdan derman ber. Şem ýaly eräp barýan men, Sen meni gyssama, ömür. Ýalpyldap ýaýnap gezeýin, Körpäme borjum üzeýin. Boýlaýyn bagtyň güzerin, Sen meni gyssama, ömür. Bar entek etsem-petsemim, Geň zat däl, häzir gitsemem. Ýazylyp ýaýnan mesgenim, Sen meni gyssama, ömür. Ýürek barym, ýeke tägim, Watan atly kyblagähim, Menden dilgir bolan dälsiň, Sen meni gyssama, ömür. Baglar öwşün atyp durka, Daglar oýa batyp durka, Yşk derýasy akyp durka, Sen meni gyssama, ömür. Ýok dünýä bilen jedelim, Ýa gazabyndan hederim. Bir gün duýdansyzja gideýin. Sen meni gyssama ömür, sen meni gyssamaýda ömür. Kyn ekeni yşk söwdasyn bilmedim. Saňa duşup şatlanmadym, gülmedim. Kän garaşdym söwer ýarym gelmediň. Saňa umyt baglan gözlem aglaýar. Haýpym gelýä bile bolan günlerime. Haýpym gelýä çemen bogan ellerime. Haýpym gelýä söýýän diýen dillerime. Saňa söýýän diýen dillem aglaýar. Haýpym gelýä.